Essalawmaleýkim hormatly dostlar we tanyş bilişler. Öz bilşiňiz ýaly Türkmenistan ata milli ata watanymyzda 29-njy ýylyň garaşsyzlygyny toý baýramyny belleýär. Oňa biz tüýs ýürekden gutlaýas, begenýäs we begenmäne-de haklydyrys. Sebäbi biziň ýeke watanymyz, ata watanymyz, ilimiz, günümiz Türkmenistan ata ata watanymyz bolup durýar. Oňa biz guwanýasam, buýsanýasam, buýsanmaga-da hakly diýşim ýalak. Şonuň ýaly dürli-dürli ýagdaýlarda, dürli döwletlerde, dürli ýurtlarda dürli ýagdaýlar bolup geçýär. Indi syýasy ýagdaýlardan, ekonomi ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, ýaňky graždanlyk uruş uruşy diýýärler we dürli-dürli ýagdaýlarda. Şonuň ýaly Türkmenistan ata Watanymyz 1991-nji ýylda şuny Garaşsyz boldy, Bitarap boldy, özbaşdak boldy, oňa biz tüýs ýürekden begenýäs. Elbetde her ýurtda täze bir çagaň ýörjen-ýörjen bolşy ýalak bir täze bir ýagdaýlarda bir käbir döwletleň gynansagam käbir zatlarda tejribesi ýok. Şo tejribelerinem ýawaş-ýawaşdan dürli ýurtlardan alýarlar. Ekonomi ýagdaýdan, medeni ýagdaýdan, syýasy ýagdaýdan. Biziň häzirki döwletimizde, milli döwletimizde, Türkmenistanda parahatçylyga has üns berýärler. Oňa biz begenýäs, guwanýas, buýsanýas. Ozam arassaçylyga, ondan adamyň jan saglygyna we dürli-dürli ýagdaýlara. Biz esasam şo parahatçylyk diýýänim, men mydam parahatçylygy söýýän, guwanýan, buýsanýan, oňa üns berýän, oňa wagtlarymy sarp etýän. O parahatçylyga ýetjek zat ýok. Öz görşüňiz ýaly döwrek daşymyzda Iranyň döwreginde ýa başga döwreklerinde Owganystanda, Yrakda, Siriýada, Ýemende, Libiýde, Müsürde we başga-başga ýurtlarda kä neme ýurtlarda graždanlyk uruş gidip oty ýa daşary ýurt bilen uruş gidip oty, ýaragly uruş onda adamlar diýseň zaýalanýar. Ýaşlar urşa gidip, ozam aýal gelin-gyzlar zatly yzda galyp, ýurtda galyp, şo ýurtda-da ekonomi ýagdaýdan kynçylyk çekýärler we başga ýagdaýlardan. Aýtjak bolýan zadym hiç haçan uruş adamlaň bähbidine bolmandyr. Emma bolan ýagdaýlaram bar diýlip aýdylýar. O dogry, emma biz ikinji jahan urşunda biziň ata-babamyz birinji jahan urşunda, ikinji jahan urşunda ýeňipdirler. Ýeňipdirler, ýurtlaryna eýeçilik edipdirler, köp zatlary öz öz erkine çözüpdirler we çözýärler. O dürli-dürli ýagdaýlar bar, oň üstüne girip çyk, oň içine biz girsek, esasy birinji köp sagatyňyz, köp wagtyňyzy alýas. Oň üstüne-de gürrüň etseňem bolýar. Emma şu parahatçylykda Türkmenistan ata Watanymyzda ýa Sowetskiý Soýuzyň öňki respublikalarynda parahatçylyga üns berilýär. Ýa käbir daşary ýurtlarda üns berilýär. Şoňa ýöne ýerde üns berilmeýär. Müňlerçe dollar şoňa harç bolýar. Müňlerçe şol ýurduň baýlygyndan, neftinden, gazyndan, togundan we başga baýlyklaryndan, ýerasty baýlyklaryndan, ýerüsti baýlyklaryndan harç bolýar. O serhet, serhetleri goramak diýseň aňsat däl. Görüp otyňyz, halkara, halkara şertli, şertnamalary pozup otyrlar. Indiki Türkiýe girip otyr, neme Siriýa, Ýa Iran girip otyr Siriýa ýa o tarapdan Izrail ýa Esrail diýýäs ýurdy Siriýaň halkyny bombalap otyr. O tarapdanam bolsa Amerika ýaraglaryny satyp otyr ýa NATO çileleri ýaragyny satyp otyr. Öz görşümiz ýalyk bilşimiz ýalyk Aziýada ýaragdan doly. Neme, goňşy ýurtlarymyzda, biziň öz goňşy ýurtlarymyzda, öz ýurtlarymyzda bular başarsa iki ýurtlary birek-birine gapma-garşy edip, zat edip ýaraglaryny satjaklar. Birek-birleriniň janyny oklap, ýa şo ýurtlarda mahmeli diýýäs, rewolýusiýa geçirmek, ýagny reňgiem diýýäs, bir reňk, reňkli, ýöne rewolýusiýa ady bar-da, rewolýusiýa, ýaňky Iranda bolup gelşi ýalak 1979-da ýurduň içindäki Ýurdy dolandyrjagy, ýurdy düzeltjekleri, ýersize ýer paýlajaklary, öýsüze öý berjekleri zatlary olar gaýtam içinden arassalaýarlar. Olaň arkasy bilen ýa daş graždanlyk urşy bilen ýa daşary ýurtdaky urşuň bilen. Men ýaňy pars dilinde ýazyp goýdum feýsbukymda. Şoň şonuň üçin şol parahatçylyga diýseň üns bermeli, hasam biziň ata Watanymyz ýa öňki respublikalar şoňa üns berýärler. Odam için ýurduň içinem dini düşünjeler bilen, başga ýagdaýlar bilen zaýalajak bolýarlar. Ýa şo ýurduň kemçilikleri bilen. Mysal üçin aýdaýly, Türkmenistan ata Watanymyz häzir ekonomik krizise gezip ýör. Ekonomik krizis kim döretýär? Kim şolara sanksiýa girdirýär? Kim şolaryň pagtasynyň öňüne geçme, satylmagyň öňüne geçýär? Ýa neftiň gazyň öňüne geçjek bolýar? Şu gözüňe döneýin Amerika. Amerikanyň alyp barýan nadogry syýasaty. Men öz topragynda ýaşap ýörün. Men şol topraga degişli, Kanada indi şo ýurda degişli. Ýa Angliýanyň gol astynda. Men gös-göni aýtjak geplerimi aýtýan. Dogry maňa ursat berýärler aýtmana diýmäne. Emma biz özlerem şol ýagdaýlary özleri parahatçylykda ugruna neme etmeli. Amala aşyrmaly. Ekonomiýa ýagdaýy birek-birek bilen göreşip ýaryş geçirmeli. Başga ýagdaýlardan maddy ýagdaýlardan köp zatlardan kömek etmeli. Kredit pul berýänimize kredit pul bermeli şo ýurtlary däl ösdürer ýalak. Gaýtam o ýurdy ösdürmegi aňyrda dursun, gaýtam o ýurtlara ýaraň satýarlar. Şolaň birek-birek gapma-garşylyklaryndan, şaýdygyndan, sünnüdiginden, dindardyklaryndan ulanýarlar. Ýa-da başga, başga-başga ýagdaýlarda şu taýda ýagdaýlar emele getirjek bolýarlar. Mundan agzap geçsem, men size 1900, 1900, ýagny 24-nji ýylda, 1900 bagyşlaň, 17-nji ýylda Sowet Soýuzynyň rewolýusiýasy başlaýar. Şondan bäri bular hem şoň gapma-garşyna gidip otyrlar. Ýa ondan öňçi-de bar. Näme üçin bir ýurduň içinde adalat ýok her bir ýurtda? Ýa deňlik ýok, deň hukuk ýok? Näme üçin işsiz döretýärler? Näme üçin narkotik köpeltýärler, narkotik satýarlar? Näme üçin ýaşlara, talantlara bir edajek işlerini etdirenaklar, ýurdy düzeltjek ýagdaýlaryny düzeldenaklar? Olar mejbur bolýarlar watany terk etmek üçin ýa-da dogan-garyndaşyny terk etmek üçin ýa-da däme türmelerde çüýremek üçin. Her ýurtda şunýaly ýagdaý. Men ýazyşym ýaly her ýurduň öz jellatlary özlerine ýeterlik. Men men görüp otyryn neme öňki soýuz sowetki soýuzyň golundan çykan garaşsyz bolan ýurtlar zatlar hasam şu parahatçylyklar üns berýärler hasam bir ärdim bolsada ýurtlaryny başarsa ösürjek bolýarlar ekonomiýa ýagdaýdan medeni ýagdaýdan syýasy ýagdaýdan başga ýagdaýlardan emma bular şaltak atýarlar bular etjek işlerini edip ýörler bular öz adamlaryny goýjak bolýarlar. Köp zatlary agzap geçseň bolýar. Köp zatlar diýseň bolýar. Emma käbir ýagdaýlarda öz bilşiňiz ýaly birhiliräk bolýar. Sebäbi seň agzaýan zatlaryňdan, etýän gürrüňleriňden daşky duşman senden peýdalanýarlar. Görýärler şo ýurtlarda nähili kemçilik bar. O kemçiliklerem özleri döretýärler. Biziň dilimizi ösdürmäne goýanakla, däp-dessurymyzy ösdürmäne goýanakla, biz ýersize ýer bermäne goýanakla, öýsüze öý bermäne goýanakla, özleri-ä şo işi edenakla, etjek adamyzy-da etdirenaklar. Onsoň biz hem şuny ýaly daşary ýurtda gezip hem horlanmaly bolýas. Daşary ýurtda ýaşamaly bolýas. Daşary ýurduň hem öz kemçilikleri bar. Men aýdyp otyryn, diýýän, gös-göni aýtýan. Onlarki downtown diýilýär şu zada, merkezi şäheriň merkezinde. Öňki negrler, bagyşlaň negrli däl, metisler, Ýerli halklar zatlar narkoman bolup köçede gyşaryp neme köçede ýatyrlar. Ýa arakhor bolupdyrlar. Adamlar nähili zaýalaýarlar. Adamlaň nähili ýurduny elden alýarlar. Adamlaň nähili dilini elinden alýarlar. Däp-dessurlaryny nähili alýarlar. Dinlerini nähili alýarlar. Biz o zatlara giňişleýin çemeleşmeli. Giňişleýin pikir etmeli. E biz başardygymyzdan biz ýurdumyzy, ata watanymyzy, ilimizi, günümizi gorajak bolýas, goraýasam içinden hem daşyndan. Şo parahatçylyklary hiý bolman pozmasynlar, bir alyp barýan ýollaryny bir ýawaş-ýuwaşdan hemme zatlar amala aşar. O hemme zat birden aşmaýar. Ýawaş-ýuwaşdan wagt gerek her zada. Umuman, nirde bolýan bolsaňyz, ýurt, haýsy ýurtda ýaşaýan bolsaňyz, haýsy işde bolýan bolsaňyz, gaýrat ediň, işleňiz bilen boluň, gazanjyňyz bilen boluň, okuwyňyz bilen boluň, döwletiňiz bilen boluň, halkyňyz bilen boluň, ýurduňyza, iliňize, günüňize guwanyň. Daşarda şyltyk atyp beren zatlaryň bir nemesi ýok. Ýöne ýerde olar şyltyk atmaýarlar. Olar ýöne ýerde neme etmeýärler. Olaryň bir çeşme, gazanç çeşmesi bar. Gazanç çeşmesi nirden gelýäni, girýäni belli. Elbetde, käbir adamlarda ýokdur. O bizde, biz günäkärläp bilmersiňiz ol. Elbetde şeýle. Emma käbir ýagdaýda siz oýna bolmalylar. Biz ol Iran režiminden doktor Musaddygyň döwründen ýa öňündäki ýagdaýlardan şo doktor Muhammet Musaddygyň, Muhammet Musaddygyň döwründe ondan soň gelýärki häzirki biz Reza şany ýykdylar, şany ondan soň şany ýykdylar, ondan soňam ýaňky Şany äkitdiler, Homeýnini getirdiler. Dürli-dürli ýagdaýda zatlarda biz olar zatdan okaýas hem bilýäs, ugruna düşýäs, nähili-nähili oýlar, nähili syýasatlardan adamlaryň aň-düşünjesinden, päk niýetinden ulanýarlar, öz bähbitleri üçin. Olary görmeli, biz öwrenmeli, biziň ýurdumyz şu wagt ýa-da Amerikanyň öz alan ýurtlary nämä öwrüldi? Haýsy ýurt abat boldy şu wagt? Men gös-göni aýtýan, öňem aýtdym. Muny Azat Radiosyndan bermediler. Yrak düzeldimi? Yraga elçilik etdiler. Owganystan düzeldimi? Ony Zarif Nazardan baý Azat Radiosyndan çykyş etýärdi. Aý, tankytlaýardy Türkmenistan döwletimizi. Emma näme, onda Owganystan düzeldimi? Hatda şol ýurt ýolbaşçylyk edip ýörenlerem işläp bilenoklar. Bir ak ýüregindäki ak, päk ýüreklerini, dindar özlerem şo iş etjeklerini hem edip bilenoklar. Etdirmeýäni goýmaýarlar. Şoň üçin biz häzir 21-nji asyrda yzda gezip ýörüs. Diýseň yzda, on sekizinji asyr, on ýedinji asyryňdaky ýaly pikirler, düşünjeler bar. Näme üçin o ýagdaýlar gelýär? Sebäbi söz azatlyk ýok, käbir azatlyklar ýok. Ozem ol adamlaram däl neşe maddadan ýa uruş bilen ýagdaý bilen zat bilen zaýlaýarlar. Urşuň arkasy bilen birinji adamlary arassalaýarlar. Ýurdy düzeldajak, oňarajak adamlar medeni tarapdan, syýasy tarapdan, ekonomiýa tarapdan, başga başga taraplardan olary arassalaýarlar. Biz olara biz aň düşünjämizi ýetirmeli. Şol bize birek birege sögünip ýa-da dämi şaltak adyp ýa hapa söz aýdanymyz biz utjak zadymyz ýok. Biz başarsak aň düşünjämizi düşünjämizi ýokary neme etmeli, ösdürmeli, görmeli daşary ýurtlarda nähili ýagdaýlar geçip ýör. Nähili ýagdaýlar bar. Ýurduň içinde nähili ýagdaýlar döretjek bolýarlar. Olary bilmeli. Biz näme üçin şoň üçin näme ata watanymyza ilimiz günümizden guwanýas we buýsanýas daşyndan daşary ýurtda gezip ýös. Ençeme kilometr aramyzda bar emma ýüregimiz şu taýda. Aýagymyz bärde-de bolsa-da. Kemçiliksiz ýurt ýok. Käbir indi kemçilikli zatlary gozgaýarlar, ulaltýarlar, zat etýärler, häzir öz ýurtlaryny oňarmandyrlar. Öz öz şäherlerini oňarmandyr, öz obalaryny oňarmandyr, öz maşgalasyny oňarmandyrlar. Özüni oňarmandyr wapşe. Düýbünden. Onsoň biz olaň oýnagy bolmalymy? Ýa olaň boş keplerine bolmalymy? Men-ä aýtdym, gelemde aýtdym, şula diýdim, Kanada gelemde şula diýdim, damaryňy degip görýärler diýdim. Sen näme pul gowy görýäňmi, gelin-gyz gowy görýäňmi, arak gowy görýäňmi, wezipe gowy görýäňmi, özüňi oýnatmagyňy gowy görýäňmi, näme damaryňy damaryňy barlap görýärler. Görýärler haýsy ýagdaýda seni ulanyp biljekler öz ýurduňa garşy. Ýa seň diniňi aljak bolýarlar, diniňi ogurlajak bolýarlar. Biz şoň üçin biz şu ýurda geldikmi? Öz dinimizi, däbimizi, dessurymyzy, dilimizi elden berip ýa şulara deň oýnag bolmak üçin? Elbetde ýok. Biz mejbur bolduk. Biz öz ýurdumyzda, ilimizde, günümizde kep etmäni goýmadylar, aýtdyrmany goýmadylar. Bersinler bize radiony, telewizori, bir sagatlyk, hemişeligem däl. Şu bir sagatyň içinde nähili biz täsir ýetireýli halga? Diňe bu boş keplerden zatlardan diňe bir ol zatlardan zat bolmara. Propagandadan. Ýa gaharlanyp gürlemekden ýa hapa sözli ulanmaklardan zatlardan. Beýdip iliň ynamyna geçjek bolan il tanyýar sizi. Il üstüňizden gülýär. Size bolsa girdeji bolsa bolýar. Indi girdeji çeşmäňizem tapypdyrsyňyz. Tüweleme. Emma şony bilip goýuň Türkmenistan döwleti, Türkmenistan halky, Türkmenistan ýaşlary özlerini oýnatyp ýörmerler. Biliň şony. Kemçilikleri bilýärler badan kim nähili kemçilik döretýärlerinem bilýärler. Öň bir ýöne bir ýönekeý bir jaý salmany zatlary ýokdy, ursatlary ýokdy. Öz dillerine uýmany ursatlary ýokdy. Indi hemme ýagdaýlary döredip otyrlar adamlar üçin. Kim kim metjidine gitýär, kim bolsa dämi gitýär-de baryna gitýär, kim bolsa-da arajygyny içýär, göwni hoşlaýar. Nähili ýaşaýyn diýse ýaşap ýör. Ýok, kemçilik ýok diýlenok. Bar, işsizlik bar, ogurlyk bar, pysgujylyk bar, jenaýat bar, hemme zadam bar dürli ýerde. Haýsy ýurtda ýok şol? Haýsy ýurtda ösen ýa dereje? A bile bolsa radiojykda, telewizorjynda şo Türkmenistan şo ýagdaýda şo derejede görýär, Birleşen Halkara Guramasy şuny ýaly kabul etdi diýýär. Birleşen Halkara Guramasy özi kime degişli? 1953-nji ýylda, 54-nji ýylda döredildi. Kimiň tarapyndan döredildi? Amerikan tarapyndan döredildi. Kimiň arkasynda bar? Şu amerikalylar, amerika, amerikalaryň biznesleri bar arkasynda. A görmän otyrmy nähili, nähili ganlar dökülip otyr. Uly-uly türmeler ýasalyp otyr bütin dünýede. Ýaşlar däme heläk bolup otyrlar. Görmän otyrmy? Yrakdaky, Yrakdaky, Siriýadaky, Ýemendäki, Owganystandaky, Irandaky bolan ýagdaýlary görmän otyrmy? Ýa başga ýagdaýlary görmän otyrmy? Aýtsaň bolýar, hawa hiç hili güýji ýok diýip. A güýji ýok bolsa näme üçin onda bu zatlar neme etýär onda? Boýun alýar. Näme üçin onda başga bir oturan parahat ýurduň üstüne şaltak atylýar? Boş kepler aýdylýar. Näme üçin ýa parahat ýurtlary bulaşdyrjak bolýarlar? Hem içinden hem daşyndan. Näme üçin sanksiýa girdirýärler? Sanksiýa girdirmegiň özi adamlaryň adamlaryň ganyny içmek. Gapma adamdan garşy adamdan garşyna gitmek. Bir ody otlaýaň, şu oduň tüssesi kime gitýär? Garyp halka gitýär. Garyp halk horlanýar, işsiz halk horlanýar. Işsiz halk, garyp halk mejbur bolýar ogurlyk etsin. Mejbur bolýar tenini satsyn, mejbur bolýar weždanyny satsyn, mejbur bolýar galamyny satsyn. Hemme zat mejburlyk etýär. Ol nireden gelip çykýar mejburlyk? Sistemden gelip çykýar. Sistem nireden gelýär? Sistem näme üçin düzüw däl? Hiç bir ýurtda näme üçin düzüw däl? Näme diýip ýöňüz siz? Näme üçin adamlaryň biri-biriniň arasynda gapma-garşylyk döretýärler? Bir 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 ýurtda öz watandaşlar birek-birine garşy bolýarlar. Garşy etýärler şony. Öňem bir kelasda okapdyrlar. Bir ýurtda ýaşap, bir toprakda ýaşapdyrlar. Näme üçin? Deňsizlik ýok. Deňlik ýok. Hemme deňsizlik döretýärler. Nirden döredilýär? Daşky daşky prosesden döretýärler. Daşarky oýunlardan. Aýtmana diýmäne zat köp. Geliň ony oturaýlyň gürrüňdeş bolaýlyň gerek bolsa men nomer telefonymam goýdum öňem aýtdym. Hawa. Aýdaýlyň jikme-jik. Özümizi oýnatmaýlyň, pathalymçylyk etmäýliň, özümizi satmaýlyň, öz adamlaň aň-düşünjesini oýnatmaýlyň. Gel hiý bolman bir öz imanyňyza bir ideolojiňize bir yzyna duruň. Diň siz marksist leninistdiňiz-ä. Nähili bolýar bu gün karmanist bolduňyz? Bir döwür her döwür öz prosesini geçirýär. Şo prosesini geçirýänçä bir zady bir parahatçylykda bir asudalykda geçirmeli. Adamlar zaýaçylygyny öňüne geçmeli. Haýsy bir öýde, haýsy bir ojakda bir kemçilik ýok. Haýsy bir ene-atada ýa haýsy bir oglan-uşakda kemçilik ýok. Kemçilik bar. Emma şo kemçiligi düzeltjek bolmaly. Dogry ugrundan. Parahatçylyk ugrundan. Dogry usulyndan. Gaýtam o ýagdaýam öňki ýurtuň ýagdaýyny aljak bolmaly däl. Görüp otyňyz-a, Amerika her ýerde görseň-de öz öz nemesini, şahmatyny rol oýnaýar-da, öz adamsyny goýjak bolýar. Görüp otyň Siriýaň başyna nähili oýlar getirdi. Gös-gönem aýtýar, men diýýär, Esedi diýýär, nemäň prezidenti, Suriýaň prezidenti Siriýa diýýäňiz, oň prezidentini özüm aradan aýyrjak boldum diýýär. Ow, nirde sizde demokrasiýa onda? Nirde azatlyk onda? Nirde söz azatlygy onda? Siz etjek işiňiz zadyňyzy indi gös-göni aýdyp otyňyz. Aýdyp otyňyz. Waşington býudjetinden bir näçe prosentinden bir prosent şony daşary ýurtdaky oppozisionlara zatlara zaýa etýär siz. Harç etýär siz. Gös-göni aýdyp otyňyz. Öň Sowet Soýuzyna bu döwürler zatlar siz aýtmaýardyňyz. Öňe Sowet Soýuzy dargatjak boluň, indi respublikalar içindäki respublikalary dargatjak bolýaňyz, birek-biregi neme etjek bolýaňyz, içindäki ýagdaýlar bilen. Ýok, olar ýaşlara başartmarys size. Şona arkaýyn boluň. Türkmenistan milli ata watanym. Garaşsyzlygyňyza buýsanýas, guwanýas hormatly döwlet ýolbaşçylar. Ýurduňyzy arassa saklap ýöňiz, parahatçylykda saklap ýöňiz, baryp gördüm. Narkotyň öňüne geçipdirsiňiz, göreşýäňiz psihojylyk bilen hem, paraçylyk bilen hem, başga ýagdaýlar bilen hem köp şoňa guwanýan. Buýsanýan. Daşary ýurtlar bilen deňeşdirip görýän. Öz ýurdum bilen, Iran bilen, Türkmensähra bilen. Dargatdylar biziň Türkmensähramyzy. Türkmen ilimizi dargatdylar. Narkotik bilen, neşe maddalar bilen, işsizlik bilen, ogurlyk bilen, psihojylyk bilen, jynaýat bilen. Bir adam birek-birege ynanyp bilenak. Bir ene-ata ogul-gyzyna ynanyp bilenak, bir ogul-gyz ene-atasyna ynanyp bilenak. Hemmesini birek-birden aýra düşürdiler. Biz hemme zatdan jikme-jik, ýagny ýekän-ýekän habarymyz bar. Bolup ýagdaýlardan. Gymmatçylyk hemme zat kimler döretýär? Içki mafiýa bilen daşky mafiýa döretýär. Biziň ýaşlarymyzam şeýdip zaýalanyp otyrlar. Ýa mejbur bolýar daşary ýurda çykmana ýaşlarymyz, gyzlarymyz, oglanlarymyz. Hany Birleşen Halkar Guramasy? Nirä seretýär? Näme üçin gözüni ýumýar, näme üçin gulagyny ýumýar? Hany söz azatlygy, hany adam hukugy? Hany adalat? Görýäňiz weli hiç ýerde ýok. We döretmeýärler. Döretjegem bolanaklar. Asyrba-asyr şeýle gelýär. Diňe Türkmenistan ýa başga respublikalar 1945-nji ýyldan bäri asuda parahat ýaşady. Indi şonam dämi beýtip-şeýtip elden aljak bolýarlar. Demokrasiýa ady bilen. Bir öýe bar, bir ojaga bar, bir mekdebe bar, Bir instituta, uniwersitete bar, şoň kemçiliklerini eýýäm gözüňe görünýär. Bir bir ýurda bar, eýýäm kemçilikleri göze görünýär. Gürrüň munedäki kemçiliklerimiz biz ulaldaýly. Başarsaň şu kemçiliklere biz ýardam etmeli. Näme gelýär elimizden? Para almakmy? Ýa-da adamlaň aňyny zaýalamakmy? Dogry käbir zatlaryňyz meň pikirim bilen, düşünjäm bilen deň gelýänä hakyňyzam bar. Gapma-garşam gelersiňiz, goldanam bolar. Ilçilikdir. Şonuň üçin asuda parahat ýaşan türkmen ilim, türkmen doganlarymyz, türkmen garyndaşymyz. Hemme zat birden bolýan däldir, ýawaş-ýuwaşdan bolýandyrlar. Demme bile şaltagyny atybersinler. Bile indi o wezipeden çykyp bilmeýärler. O wezipede gezip ýörler. Ol işde gezip ýörler. O Haka diýip bir zat bardy, öňräjik Eýranyň daşary ýurtda Eýrana garşy gurulýardy. Şeýle-şeýle 500 sany samolýot iberjek Eýrany döwletini çalyşmak üçin palan pimizan diýip. Ýene üç ýyldan palan diýip. Üç ýylam boldy, zadam boldy, hemme kepgeler gürrüňler ýalan çykdy. Sebäbi adamlaň aňy şeýleklin bulaşdyrjak boldular. Ýurduň içinden daşyndan bulaşdyrjak boldular. Bolsam aýtdylar, näme üçin ýalan sözleýäňiz şeýle şeýle diýip aýdarlaryna, aý diýýär, bärde bärde adalatlyk ýok diýýär. Ýalan sözläbem bolýar da diýýär. Başga zat edibem edip bolýar, pulam gazanç edip bolýar dürli dürli ýagdaý bilen diýip. Adam käleri şol ugruna düşüpdirler. Biz näme bilmän otyrysmy? Goňşy ýurtlarymyzdan howpsuzlyk komitetleri olaň, ýagny biz Ettilaat diýýäs ýa öňki Sawak diýýäs zatlar nähili adamlary daşary ýurda iberýär. Sen keplejek kepleň keple keplejek kepleňiňde bilip zat etseň 80 prosentini hawasyny dogrusyny aýtýan saňa seň damaryňa oturyp kepleýärler. Emma 20 prosenti öz döwleti bilen iş salyşýarlar. Şu her döwletde bar şol zatlar. Oppozisionyň roluny oýnaýarlar. Şol zatlara düşün ägä boluň. Adam zaýalaçylyk bolmasyn. Biziň päk duýgularymyzdan ulanjaklar bolmasynlar. Görüň öz ýaşaýşyny görüň baryň özüň görüň gidip bilýänmisiň ýa wideolaryny görüň dokumentalny Kubada nähili ýaşap ýörler. Haýsy haýsy döwlet şoň üstünde imperatorçylyk etýär höküm sürýär. Halky razy ýaşaýar. Bizde-de bolar şolar ýawaş-ýuwaşdan, hemme zat birden bolmaýar. Her bir halkyň içinde razysam bolýar, narzasam bolýar. Sawatsyzam bolýar, sawatsyzam bolýar. Dindaram bolýar, dinsizem bolýar. Her hili ýagdaý bolýar. Bu köpçülik, bu halkçylyk ýöne adam zaýaçylygyň öňüne geçmeli. Beýdip parahatçylykda ýurtlary bulaşdyrjak bolup oturmaly däl. Aý bagyşlaň eger men seni gaty gürlän bolsam ýa gaty ses bilen neme bilen äheňk bilen zat bilen sebäbi men bilemok nähili ses barýany mikrofona onuň mümkin gatyňrak gürländir ýöne niýetim ýagşy niýet pälim hemişe ýagşy niýetiň bolmaly ýagşy niýet bir ýol açar birek birek sylasak ýol açar döwletimizi sylasak onda düzülerşer. Ne bir bir adama ýa bir döwlete bir halka zada bir paýyş sözler aýdyp bilen zat bilen utjak zadymyz ýokdur. Ony biziň sowatsyzlygymyz görkezýär. Sowatsyzlygymyz diýýänim ýazmak pozmak däl-de syýasy düşünjämizi hemme ýagdaýlary göz öňüne alýar. Medeniýet ýagdaýymyzy göz öňüne alýar. Şonuň üçin nirde bolsaňyz janyňyz sag bolsun başyňyz dik bolsun ýurduňyza guwanyň ýurdam hiç haçan beýdip durýan däldir hemme zat üýtgäp durýandyr. Görüp otyňyz-a, biziň enemiz, atamyz, kakamyz, ejemiz, doganymyz, garyndaşlarymyz biziň başymyzy alyp durmy? Ýok! Indi biziň özümiz indi kaka bolduk, ata bolduk, aga bolduk, däde bolduk. Döwür bi, döwür üýtgäp dur. Wagt geçip dur, hemme zadam üýtgemeli. Öňki ýagdaýynda durmaly däl. Emma gowy tarapynda üýtgemeli. Ne erbet tarapynda. Aý görüp otyň okap otyň saýtlary zatlary dokumentalnyý filmleri görüp otyň zat edip otyň weli doldurdylaý Aziýany ýaragdan. Aý görýän berýän filmlerem zatlarem onda birek birege öldürmek atmak diňe gan dökülmek ýa dini propaganda ýa seks ýalaňaç şoňa meňzeş nämäni görkezýär nämäni aňlatýar. Hany ylmy, hany ylym, hany bilim, hany medeniýet, hany dogry alyp barýan syýasat, dogry pikirler, hany biziň dogry adamlarymyz? Hökman dogry adamlarymyz neşematdan zaýalanmalymy ýa arakdan zaýalanmalymy ýa başga zatlardan neme başga taraplardan zaýalanmalymy? Elbetde ýok. Gaýtam şo zatlaryň öňüne geçilmeli. Başadan gaýtam gollanmaly. Onda görüp otyryn, 1900 ýagny 91-nji ýylda Germaniýaň Gider bilen Fergaň arasyny nähili birleşdirdiler, nähili halk aýaga galdy, nähili ýagdaýlar döredi, zat etdi, şo ýagdaýlar zatlary. Görüp otyryn weli şuny ýaly şuny ýaly ýagdaýlary adam pikiriňi açýar. Görýäň nähili nähili ýagdaýlar bolýar. Nähili zat ekonomiýany zatlary ösdürýär. Öň Ferge nähilitdi? Gider nähilitdi? Häzir nähili? Gelejekde nähili boljak? Aýdar diýer ýaly zat diýseň köp. Umuman men siziň wagtyňyzy almaýyn. Men her wagt her gezegem aýtýan bir bäş-on minut gürläýin, köp gürlemäýin diýip. Emma adam gursagy doly bolansoň käbir ýagdaýlardan zatlardan şonam boşadasy gelýär. Mydam gapyňyzda toý bolsun, janyňyz sag bolsun, guwanýan, buýsanýan ata Watanyma, ilime, günüme, dogan garyndaşlaryma. Gaýrat ediň, gaýrat ediň neşe maddadan daşrak duruň. Gaýrat ediň, pysgujulykdan, jenaýatdan gaýrak daşrak duruň. Utjak zadyňyz ýokdur. Gaýrat ediň öz döwletiňizi, iliňizi gollaň, buýsanyň. Bize daşyndan guwanýas, içinden guwanýas. Aýdamak hiç haçan kemçiliksiz ýok, kemçilik ýok diýip. Kemçilik bar. Kemçilikleriň öňüne-de geçiler, ýawaş-ýuwaşdan birdenem geçilmer. Hemme ýagdaýlar hem dörär. Hemme ýagdaýlar hem birden bolýan däldir. Şoda hemme ýagdaýlar hem ýurt parahat bolup dursa döreýändir. Ne uruş uruş bolsa, ne gan döküşme bolsa, ne watan watandaşlar birek-biregine gapma-garşy bolsalar. Ýok, ondan däl. Ne bilen alyp barýan daşky daşkylaryň alyp barýan syýasaty bilen. Ýok. Men olara düýbünden garşy. Biz gollap ýaşasyn diýip bir käbir ýagdaýlary edip bilemizä watanymyza ilimize günümize. Bar ýokdan bulara garşy gitseň ýa başga pikirleri zatlary döretseň onda näme ondan beter bolýar. Umuman nirde bolsaňyz janyňyz sag bolsun başyňyz dik bolsun.